Oşa mebna bilen ulama-i Türkmen Sahra avvaldan şun hakkında kan oklaşıptırlar. Qadim Abdülkadir Dağıstani merhum yarmadahun taqsirin ustadı bilen Ptada nadarahun Maheri Qarınjik diye. Men gören adamım, tataşan adamım. Şu zamanlarda yani takriben çizdir hududa 40 yıllarının avval vakti ki Abdülkadir Dağıstani şu Mولودخوانی Murabajani halaf-ı şeriat Mولودخوانini halaf-ı mezhebi Hanfi Mولودخوانini mantıqada yurdu vuranlar şonuna şu nadarahun Maheri Qarınjik Allah rahmet etsin bendeni. Şol Hudaýyň bendesiniň öwünde durup, kimiň öwünde durup? Şo yarmadahun taqsirin ustadynyň öwünde durup, sen bir etmekdiň bir şerait bilen, bet ýanişden bilen mundan sogap han taba bolmakly göre gyndyp, şoňa gaty barahym aýdan kepler bar. Ona haýatan Abdülkadir Dağıstani yarmadahun taqsirin ustady bir däne jozba ýazyp duratam. Nama şeklinde. Şonu ýatdyr nadarahun Maheri Qarınjik'e. Kim ben afen şey diyen, bey diyen, münceresemden irade diyen, palanını beştim mendenden, beydiye beştim menden. Taqsir da şonna, qavu tuğratını son cevabı verttir. İneş kitabı var ya, kitabına yakıylar. Şu kitap, şu Ustad muhterem Elhaj, Nadarahun Maheri Qarınjik'in yadan kitabı. Şu kitabın 72. sefetinde Abdülkadir Dağıstani merhuma şu Mولودخوانی'nin rivayet ettiren wagtlarynda hormatly nadarahun taqsir şoň mukabalyna aýdypdyr ki wada diýipdir fe ida wujida hadi şurut wada jelete diniň öňüne şeraýaty bar özüni etmeli atla bar wagty ki şeraýatlar tabylsa fela inkara li ahadin diýipdir hiç kimin inkar etip başarmaz bu ne üçin kon şu tutýan Mولودخوانی dogry diýipdir çünki şeraýaty jelete dini içinde ýok ولا كلام فيه من hiç kim gurun yok diýipdir. Fela yuhsana yetekelleme li ahadin ve yet'anu fihi hiç bir adama laýykda jelesediğini tutulmaklygyň hakynda gelip oňa dil ýetirdim. Bu Hudaý bilen peýgamber öwlüp durda, haýsy bir adam şoňa barahym gelipdi barahym, haýsy näet ýaňy diýip başararahym. Hem musulmanyň açyk geçmişi. Emma näme diýär wada diýär? Fe ida wujida hadi şurut. Şeraýat ba jelesediğini de. Wagty ki şeraýat sizde ýok. Sizin şu tutýan jelesediğini näýipdir? Halaf-ı şeriat diýär. Ondan soramda diýär ki şeýle men bir çyn dogry mawludyny eşitdim diye. Yalan anlamajak mawludyny eşitdim. Ki söýleşýär diye Kerim Merdahun Maheri Muhyettin Inşanyň oğlunun var, oğluna bar şu taada barahyn Mولودخوانی den şekilli. Otam şu toratynda we ahadun min ahli hadihi al-qarya. Şolawan adamlaryň birden biri şu munkaratna açyk bolýar. Näme müşkil var diýip açyk bolýar. Sen jelese Mولودخوانی näme müşkil var şonu açyk bolýar. We ahadun min ahli hadihi al-qarya. Şolawan adamlaryň biri yunadi bi ala sawti halimmu eyyuhal khalayiq. Bir teti ýogynyň birini tapdyrlar. Ey adamlar gelin. Adamlar gelin. Näme? Inalekem Mولودخوانی okuyulýar. Inalekem şulardan peýgamber öpdi, peýgamber falan etdi. Siz ekerduğuna berýäňiz, zada berýäňiz, gyjaga berýäňiz, dutara berýäňiz, olara pul berýäňiz, mıňyna pul berýäňiz diýip sizin şeýtmekliňiz diýär. We de şunyň halafy şer diýipdir. Ondan sonra fe yestemi ahli hadihi al-qarya. Kulluhum şulan oban adamlaryň hemmesi üjüpdir. Näparim? Ve yahludu dukurun beynatihim erkekler hele bilen gaçypdyr. Teň şunyň dogry diýdi. Şoňkun şeýle. Şoňkun şu Mولودخوانی jelete bilen efäşikär ýylyň arasynda barahym hele erkek gaçyryp ketip ýaly. Ahuna oşa goýup ber. Inalekem orada şu jelete Mولودخوانی tutulan salon, ulaqan salon. Inalekem orada bahuna anna orada inalekem orada heleleň arasynda efäşikär bar ýa ölekem. Aya şeýle bir Mولودخوانی hele erkek gaçyryp şeýle bir dat nirdi dogry bolup başar musulman dogry. Taqsir şonu şu wagtda, ýani 40 ýyl mundan awal hormatly ýanky ol Nadarahun Maheri Qarınjik şu zamanda siz tutýan Mولودخوányňy hele erkek gaçyryp ýarsyň diýipdir. Şu zamanda şu alal iratsy. Şoňkun şeýle. Ve yahludu dukurun beynatihim hele erkek gaçyryp ve kana ma kana sadır bolup dur şeriata tertat. Soram diye aleysa hada huruja min al-insaf. Ay insafdan çıkmak dämşi diýip. Alam takhafu min Allah ey taqdir sen Allah'dan korkmayan diýipdir. Teniki bena Mولودخوانی halaf-ı şeriat gelip yani munkaratda bilen sen gelip taşwurdan jamaatyn rabat berýärdiň. Alam takhafu min Allah sen Allah'dan korkmayan. Ve hal hada illa bey'ud dini bid dunya ayaşy dini dünya satmak dämşi diýipdir. Kim aýdypdyr? Men aýdan görürüm. 40 ýyl mundan awal şu Mولودخوانی halaf-ı mezhep Hanfini rabat berip bilen wagty aýdylan görürüm şular. Emma Hudaýdan korkýan tabylmapdyr. Oşlarda şoňda bes etmepdir. Soramda diýär ki
ألم تخافوا أن تدخلوا في وعيد قوله تعالى خدای تعالی قرآن aydıptır. ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا. Ey benlerim benim dinimi, benim diyanetimi, benim ahkamatımı şu dünya satma deyiptir Allah Teala. Şu korkmayan mı, şu Huday Teala'nın şu aydanı var, şu halaf-ı şeriat bina Mولودخوانی şu Tevrat'ın secdede okup durduğunda şu ayet dini dünya satmak neymiş diyor oldu. O Huday Teala şey deyipti. Ey şunun içine girmekten şu korkmayan deyip bana şöyle korkup. Sonra da diye. Tum entum dakhaltum qariban fi şehr Rabi'l awwal. Rabi'l awwal malahım yakinenna Zon şehri Mولود taktırın diye şu Moluday diye aytýarlyny şoňa. Moluday şu Rabi'l awwal kula Moluday taktırlar. Te şonna diye bardyňy diye Molla Yarmat. Molla Yarmat'ın owasyna bardyňy. Yarmat ahun taqsirin şu mollamışdyk da. Tosanma bi Qarabulaq diye owa bardyňy diye. Ve qara'tumul Mولود bi sulahaykum şu taada diye sulahalarynız ulamalarynız bilen taliplarynız bilen diye şu taada diye Mولودخوانی etdiňiz diye. Ondan sonra näme diye. Ve qadra katirun minen nas af'alan gariba. Yok taatda şu tadan görülü diye. Näme görülüpdir? Fe ba'dukum yaz'aqun. Naqadar qiyğirýardyňyz. O ýaňyň naqadar çiğirýardyňyz kaswatul haywanat. Eýni haywanlaýalak. Yok harekatlar öňünden çykaryp, olongsyny ýykylyp, şu suratynda şüpürm marahim adamlaryň arasynda harakat etmekliňi diýipdir. Şu zat musulmandygyn kullun dogry diýip aýdypdyr. Otam şu tadan wada şüphagat men alan iradymda ir wagtdan Hanfi mezhebiň ulamalary şulan bir günlük Mولودخوانی öne geçip kopdylar, emma başap tapdylar. Men okuyjak diýipdir diýdi. Men okuyjak diýipdir diýdi. Her kim her näme diýdin? Men okuyjak diýipdir diýsen olgan takdirlerini ber. Oşa men okuyjaklyk nämeden çyly musulmandygyn? Kimiň halyn kim biler? Kim yarasa şol biler diýe. Emma her bir toratda bolsa, şu edileniş kynatykda şeriata tert bolar musulmandygyn.